Mara welaýatyna häkimiýetler ähli edara kärhanalarda prezidentiň portretiniň çalışylmagyny talap edýär. Muňa goşmaçy hökmünde olar ýurtda 2020-nji ýylyň şygary uglan edilen Türkmenistan beýtaraplygyň mekany diýen ýazgyly plakatlary ähli döwlet edara kärhanalaryny asmagy talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy 10-njy ýanwarda habar berdi. Onun maglumatlaryna görä häkimiýetler prezidentiň suratyny çalışmak talaplaryny onuň saçynyň üýtgän rengi bilen düşündirýärler. Gün aşa döwlet telewizionyny görkezilýän prezident Berdimuhammedowyň ozalky şahar gara saçy 2018-nji ýylyň awgustyny ýatlasak duýdansyz ýagdaýda çağlaryp başlady. 2 ýyl mundan ozalky çala rengi bilen deňeşdirilende döwlet media we medeniýet serişdelerine suratlardan ma'lum bolşuna görä prezidentiň saçy häzirki wagtda EPS-de çağlardy. Bu ýagdaý Mara welaýatyna hereket edýän edara kärhanalary öz täsirini ýetirdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä welaýatyň çägindäki ähli edaralardan Berdimuhammedowyň portretini çalışmak işlerini tiz ýerine ýetirmek talap edilýär. Eger-de portret çalışylmasa uly mukdarda jerime ýa-da işden boşadylmak howpy bar diýip habarçy aýdýar. Habarçy prezident portretleriniň bahalary barada maglumat berdi. Portretiň narhy 10 manatdan 100 manat aralygyny, onuň daşynyň ramkasy 50 manatdan 200 manada çenli çykýar diýip habarçy aýtdy. Welaýatyň edara kärhanalarynyň edilýän täze talaplar diňe bir prezidentiň portretini çalışmak bilen çäklenmeýär. Ondan daşary Türkmenistan beýtaraplygyň mekany lozungly plakatlar her edarada, her kabinetde bolmaly. Onuň narhy 20 manatdan 100 manada çenli çykýar diýip habarçy aýtdy. Bu plakatlary we portretleri işgärleriň özleri satyn almaly bolýarlar diýip marly habarçy sözüne goşdy.